Salam hormatly kardeşler. Bugün hakykati ýoýanlar boýunça geçen temamyzyň soňky ýygnaşygy, geçenki ýygnaşykda aýtdyk, öňümüzdäki ýygnaşykda jemlenmegine tarapdar diýip, indi şo ýygnaşygymyzy ýanky häzirlikçe iň bolmanda bundan soňky meselede ýene täzeden gozulaljak bolsa, täzeden ýene-de ele alınıp bilinjekdir. Öňe şu wagtlykça mesele jemlenýär diýip kabul edýäs. Jemleýiji mesele hökmünde de şu kanuny bozýanlaryň kimlerdigini açaçan ýanky köpçülige görkezmek, ýa hemme kim düşüner ýaly. Belki özem bilmän bozup bilýän bolupdyr. Şonuň üçin bildirilmegi wajyp bu taýda. Yani kabul edilen kanuny bir gezek üstünden okap ýatlatma hem düzgün boýunça neme bolsun diýip täzeden okamakçy size. Geçiş döwründe hakykaty ýoýan, hakykatyň ýerini ýalan bilen bilgaslaýyn çalışan we hakykaty kiçi düşüren her bir şahs barada ýörüýde kanunyň göredilmegi. Täze Türkmenistana geçiş döwründe guramaçylykly terror toparyň ýa-da şoňa ýaraňjaňlyk edýän şahslaryň, ondan başga-da öz başdak şahslaryň, guramalaryň we toparlaryň dürli hilli sabotaj maksatly alyp barjak işleriniň gelejekde çäresine seredilmegi babatda guruju mejlisde kanun kabul edilmegi teklibi. Bu kanun kabul ediljek kanun guruju mejlisiň konstitusiýon hukugy dikerilmesi bilen bilelikde güýjüni ýitirjekdir. Emma guruju mejlis döwründe ady geçen kanunyň bozulmagy netijesinde günäkärlenýän şahslar, guramalar we toparlar guruju mejlis güýjüni ýitirenden soň hem ady geçen kanun boýunça jenaýata çekiljekdir. Olara ýüklenen günä izgiterli dowam etjekdir. Güýjüni ýitirenden soň ady geçen kanun boýunça hiç kim, hiç bir gurama we hiç bir topar günäkärlenip bilinmez. Milletler ýanky şu kanuny bozýanlaryň jezasy nähil ziyan veren olsa şonu izne demetmek ýa-da özünde olmak beren ziyanyň. Bu ähli nemelerde de şeýlerek geçýändir. O taýynda diňe biz däl, o bize bagly bir zat däl. Hukugyň bir usuludyr, metodydyr. Şo boýunça alınıp barylmagy. Bizim şu taýda açaçan etmemiz gerekli zat. Kimler şonu bozýar, ýa-da kimler değişli şu kanunyň içine girýän nemede, kimler gözeňde tutulýar. Şu kanun döredilen wagtda ýa-da kanun näme sebäpden döredi diýilen soraň jogabyny şu taýda açyk bermelidir we şu nemesini açyk beýan edenden soň ady geçen kanun boýunça mejlisiň nemesi yapıljakdyr. Oturuşlukları. Kardeşler, yine kanunu bozýanlar esasy atlary bir näçe ezek aýtdyk, ýene-de aýdars. Ýagşymyrat Goşunow diýip bar, Murat Molla bar, halk arasynda tanalýan atlary. Soň Bäbek diýip bar, ýanky bularyň içinde hem döredijilik adamy hökmünde geçýänler bar, hem iş dünýäsi hökmünde geçýänler bar. Umuman bularyň edýäni Türkmenistan bagtly durmuşda ýaşaýar. Ine seredin biz şonu suwud edýäs diýip öz günlük durmuşlaryny açaçan berýärler. Ýanky köpçüligem görüp özünden utanmaly. Sebäbi diýmek bular gowy ýaşaýan bolsa men ýaşap bilemok, günä da mende diýen ýaly bir neme netije gelmeli diýilen bir neme getirýärler. Soň onuň daşynda da şulary habar edýän ýa-da şu terror hökümetiň siýasatyny habar berýän, propaganda edýän toparlar bardyr.
Olaram habarçylyk bilen baglanyşykly ýa-da iň bärkisi käbir kargo bilen gyzyklanýan ýa-da öňler Fitch House ýalak yerlerem bardy. Olaram alyp barýardy käbir syýasatlaryny. Ýöne olar düşünüşimiz boýunça birazrak el çeken ýagdaýda görýäris. Ýene täzeden çykyp biler ýa ýalňyşlyk bilenem oga çykyp bilerler bir orta. Şol nemäni açaçan siziň pikirleriniz üstüne goşup bugün hem bu mejlisimiz jemläris. Bar bolsa aýtmak isleýän häzirden söz alyp bilersiňiz. Ýanky adamlara goşmaça. Sapar kardeşimize söz verýän. Evet, kardeşlere biraz kömek bolur ýalyk. Men özüm alaýyn diýdim. Ýanky blog son 30 ýylda bir ýerden bir zatlar barda. Ne görelli üçin fark diýelimde ama bir görelli bolýan ýanky elit gatlak diýilýär-de, ýanky ýokary gatlak bolýar-da halka jemgyýete elmide ama görelli alyp biler ýalyk. Olaryň cemiyetiň elmide ama taknatynda bolýar. Media, toy, tomoşa, ýygnaşyk nemelerine de şular bir normalny öňkü aňardan gelýän gatlaga ýok etdiler. Oň ýerine bir ýuwun major gatlak diýär-de, dokça gatlak döretdiler. Gözlerim gaty ýuwun, görüp neme durandyr taknalara seretseňiz, şu toýundan tut ýygnak nemelerini çenli. Gepleşiklerine çenli, peridaçalarına çenli. Gaty ýuwun buna elit gatlak diýerler ýa-da major gatlak diýip özlerini adam goýýarlar. Çağalar zatlary nemede ýanky baýlykdan ýanky balaklaryny sowman ýören ýalak bir elhenç bir neme barda. O da müň adamdyr, ýa müň gojalykdyr, 2000'dir, 3000'dir. Känler ýöne şol ähli Türkmenistana bu görelli ýalak, ol görelli de gaty neme elbetde täsir edýär-de jemgyýete. Olaň hem bejetiniň ýanky çeşmeti, baýlyk çeşmeti, ýeňil gazanç. Ya bir türýek satýandyr, ya wödipetni neme ulanýandyr, ya milisiýedir, ya şoňa meňdeşdir. Hem bejedim kolor ýalakyň çağalary, olaryň wagtlaýynça ýanky ýyllarinden ýetýänçä şonalak olar ýöne tapna nemesinde bir aktoriýalygy ulanýarlar, da olaryň çalşyban durlar. Ne şu nemäň içine şolar ýerbelim kendýän ýyllaşlar. Olaryň hem bejetiniň konkretna ady, familiýasy, nemesi bardyr. Onuň şonuň propagandiw diýerler. Bir şeyler. Gowy ýaşaýat, Türkmenistanyň nemesi. Ýokary gatlagy, elit gatlagy, bol elin ýaşaýat diýen ýalyk nemesi bar. Oň taşyndan näle görnýäni bilen olaň işleri ýok. Cehaletiň aňyr başy öldürüm. Şu cehalette eline serişte berden. Onun ýeňil gazanary ýalak serişte ellerine düştü. Bir minut goşma jogap berýän. Sizin bilgiňiz bolar ýalak men opşy nemäni nemetdim-de. Şolaram şoň içine girmelip düşünýän. Sağ olun. Sağ olun. Başka bir misal vermek isleyen kardeşlerimiz var mı? Serdar kardeşimize söz vereyim. Nebe elit gatlak dip belli geçtik kan ön elit gatlak hayallan içinden Cemal Saparov vardır. Niyazov doğrunun meri. Şunun içinde de
Indi bu nädip de örne beresi bolup gaýdylarynam şu oýuna içine sokupdyr da. Yani öz alyp barýan durmuşyny, häsiýetini bulara öwretdir. Ondan kim başga kim bar? Gazalina diýilen lakamly bar. Gözel Şagly bar. Bular ýene şonuň ýaly Hemra Recepov diýdi. Şu ekranda köp görünen bagşylar, bagşy sumaklar, şahyr sumaklar hemmesi diýen ýaly. Eldar diýip biri bar. Şular hemmesi diňe ýalan sözleýärler da. Diňe şol terror hökümeti öwýärler. Näile ýurdumyz gowdugyny. Ýani ýalňyş näme hakykatlaryň üstü ýoýýarlar da ýalňyş maglumat berilýär da. Buň üstüne hani şolar hem goşulmaly mukadiýan şolaryň üstüne. Bularyň sany üstüne açyk gidibermeli, dowam edip gidip barýar ol. Bir gezek aýdanam bolsa hem şoň içinde şol ýalňyşlar aýdyp hakykat ýoýan bolsa. Sag bolun. Sağ olun. Başka misal verecek var mı? Melike kardeşimize söz vereyim. Melike kardeşimize söz verdik. Mikrofonu açılıp yapıldı bir kere. Kardeşlerinin faydası yaşlıları nezaket etmeyecek olan rolü katı oluyor. Mecliste oturuyan aksakallar, dileyen sandıklı yaşlılar ağzından kaçmansa onlar çapak çalıp Türkmenin yartına yok ettiler. Soların 30 yıllar neyre solar kollar geliyorlar terör toparını. Solar tevertini ne kadınlar yaşlı uçlarda ölküne çıkarlar. Geçin adı neyse kocalık dargadı. Solarım dediler kesesin dedi. Yaşlılara unutmadılar. Böyle. Solar ayıklasın dedi. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. YouTube kanalda bir sany kanal bar, TRT Avaz diýen kanalında Aşgabat temsilcisi diýip, Atabatan Türkmenistan diýip. Şuna dikkatinizi çekmek isteyen, şu hem her gezek girip görende sadece şu hakikatlar yoyup duranlar da näme edip. Kaçan karasan bayramçılık, şu hiçbir näme problema yok ýaly görkezerler Türkmenistan için. Bir de diktirler, hem Türk diktirler. Kim onlar yani? Bunlar hiç nemesi düşünüp olan yok. Türk diktirler ama Türkmenistan'ı temsil ediyorlar. Bu Türkiye'deki TRT Ovaz kanalının içinden bölükleri kesip alıp şonu yöret ayratyn edip açıptırlar. Onu misal için kim yöre diyen olsa şol neme cevapkarçılığa çekilmelidir. Tapılmalı, izarlanmalı. O çıkar kim yöre diyenleri belli olur. Soňam şu Türkmen Portal diýip kanal bar. Şular hem şu gramany topardy. Doğru. Dikkatinizi çekmek isteyen. Sözüm tamam. Sağ ol. Böyle, sağ olun. Halmurat kardeşimize söz vereyim. Sağ olun söz vereniz için. Kardeşler, men öz görüşümçe şol jenayetkar terror topar barda bir sütünni waýdyl. Eni şunu goraýan, şu toporu goraýan içki gurşaw bar we daşly gurşaw bar. İçki gurşawa kimler girýär? Mehmen işgärler girýär, polis girýär, suud girýär, prokuratura, sülçüler. Eni şol ýanky jenayetkar toparın ya terror toparın
içki gurşawy ya gorogy. Şular meselem islenip bizim bir emigrantlarymız şulary nägileligini bildirjek bolsa ya durmuşda närazy bolsa şular ceza çaresini görüp berýär. Olar kanuny bir kanun ýagdaýda ulan adamlaryny cezalandyrıp ýok edýär. Olanka düşünüpli. Olar şuunka kanuna girene, olaryň cezasyny pul bilen ölçenme, olaryň cezasyny ene adylsy türme bilen mi başga zat bilen ölçäp berer. Olaryň emlägen malmallar beýleki zatdyr. Onu suwdyň ölçüdir. Ýöne ikinji gurşaw bar. Men onu daşky gurşaw diýip atlandyrýar. Ene şo diktaturanyň ýaşamagyny üpsün edýän hem de şol birinji içki gurşawyň edýän jenayatlaryň üstüni gömüp saklamagy kömek edýän we ýardam edýän ene şo daşky gurşaw olum ýaňy näse özüňiz aýdyp gelýän bir näse gepleşiklerimizde ol ene songa diýşärleri ýazyjylar şahyrlar garan şol ýaňky dürli terdäki propagandistler ýaňky telewizion işärleri bulan sanaw gatyken ýöne şolaryň hemmesi ýaňky daşky gurşawa gerek. Demek biz şolary daşky gurşawy açyp aýryp ene şol içki gurşawyň jenaýatyny şol jenaýatkar terrorist toparyň ikisini ýüzbeýüz goýmaly. Häzir şu daşky gurşaw aýrylsa yalan sahnada yalan eşkeyip çıkarıyorlar. Şu eşik şu. Şu daşky gurşaw. Şu ýylpyrladyp, ýalradyp, her hiledip şöklenirip görkedi. Ine bizim şular ýaly durmuşymyz bar. Ay ine serpay dip onuň paşa derejesine ýetirip oturup, ine ýaňky bäş saý peýdasy üçin watan satyp otururlar. Dili bilen, eli bilen, hereketi bilen. Ine biz şolaryň garşysyny häzir degерli we degisli karar kabul etmeli. Cezasynyň pul meşwerini ýa bir näsede aýdyp geçdik. Sonra galyň emlak meşwerini ýa-da egerde Cemal Saparova bir topar ýaňky aýdymçyny ýa sonra diýşärini bilkatlaýyn öldürüpdir ýa öldürmäge gatnaşypdyr ýa şolara buyruk beripdir diýilen zatlar bar. Demek bu bolsa onuň işini has sagryldy. O taýda o ceza bilen jerime bilen sıkmaly adamlar däl olar. 30 ýyllar Niýazyň hökümetinde de Cemal Saparova ýaňky Medeniýet ministri bolup işledi. Medeniýet minut goşma cevap berýän. Sağ olun, medeniýeti ýere sokdy. O gözel şagylyga diýilýän ona asla agda oturmaly. O göregliň atyna urulan kemper ýaly ine iki diktatorun öňünde ýazylyp ýatyp ine bütün Türkmen halkynyň o ine iyi oturan aşına awgatan jenerler olar. Olum ceza hayratın ýöne şolaryň daşyndan ýene de şolak edýänini görüp şolardan gylyp alyp ene bilen şeýdip hyzmat etsek, ýaranjaňlyk etsek, şolaryň kyýal ýaşap bilýär diýilir, illüziýa döredilýär halkyň ýaşlaryň aňyny. Ine iň esasy propaganda şu ýerde ýatyr. Şonuň üçin şu propagandany ýa propagandistler halkyň aňynyň, gapdalynyň, töwereginden, depesinden, ýüreginden kesip çykaryp aýryp taşlamaly, cezalandyrmaly. Ine şonuň üçin kanun gerek. Sağ olun. Sağ olun. Bilbil kardeşimize söz berýän. Sağ olun kardeşler, meňe aýtjak bolýan dadym, ýa bir bölegi Halmyrada daýdyp geçdi. Şu ähli edilýän propagandany gollap köpçülüge berýän telewizioniýa işgärleri, şu telewizioniýaň ýolbaşy işgärlerim şu hasaba ceza verilmelisine girmelilik düşünýän biram ýanky redaksiýa işgärler, şu gazet, jurnal çykýan nemeler bar, şonodam şoň üstü bilenem şu taýda diňe ýalan zatdan başga zat ýok diýip düşünýän telewizioniýada ne 7-24 sagat biziň halkymyzyň aňyna, ulsunyň kiçiginiň täsir edip durdyňa aýdylýan zatlar propaganda, ýalan, hemme zat gowy ulluk ýaly edip şeýdi görkezýärler. Ine şonu aýtjak boldum, sağ olun. Goşmaça. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz berýän. İyileşler ne şu çäre ýa-da bilýäňiz çären günde geçirip görülen 30 ýyldan bäri ne şu senariyalaryny gurucular bardyr. Ol zor edip bekdilýänler bir tarapa bolun şunu gurunýan
topor vardır, çäreler. Çäre de propagandanın bir nemeti. Yani şolar atları hiç yerde çıkan ok, görünen ok, demeden ok, sakdan ağırtından hareket ediyorlar. Birinden emir alıyorlar, neme diyorlar. Yine şu katlagan bağdır, şona maydayın. Onun yeni de bir aydılmalılar. Yani Niyazi olsun ya da Berdi Muhammedovlar olsun. Şular yalak dönük katlak bolmadı Türkmenistan'la. Şular bir uğram yaşap bile nokta. Yani şu propagandistlara nemede şu meseleni kollayan yani, halkın nimetine yetiriyen adamlar ben cemiyete dönük ya da vatana dönüklü eden adamlar diyilen demeni öňe sürýänler. Şular bolmasa diktatura yaşap bilen ok. Kim molayında da. Nähile gadaply bolanda da şunu gorayan deme çok töwerewi. Onun bunun içine o garry propagandistler var diyor. Murat Berdi Soğuk'tu. Murat Garriyev diye. Yine de şoňa meňdeş bir topar entek atlarını şu at tembece tiyadıma düşen ok. Yani ölenem orta şolara tiyat baka vermeliler. Oncuk mutayif var. Şoňa meňdeş başka da yüzlerçe bulun tanrı kendir. On tembejetin adın demetip bolunok. O şolaram yani ölüp gidenem bolsa o ýygynden emeleri vardır. Şoň şerbetini iyi biçip ýören nebereleri vardır şolong. Çağaları var, artık çoğulukları var. Yani şolara çendi gidilmedi mi kendiyen. Tav olun. Sağ olun. Tuğçe kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Ben şu Sapar ağanın aydanına bir zat koşmak isteyen de şu saylao wagtlary mugalymlar bardy. Hakykaty ýoýan, saylawa çağırıp, Bikanın saylawa çağırıp, näme edip, propaganda ýaýradan. Şulary hem dikkat almagyny isteýän. Sağ olun. Sağ olun. Aydın kardeşimize söz vereyim. Men onun cezası arada bilemok dünyada oňalyk tecrübemi tek görmedim yani. Aslında baram başka bir varyantta hakikaty ýoýanlar ya da yine dünyadan şoňalyk yalan maglumat berýän adamlary men pikirimçe käbir haklarından çeklendirilmeli. Şimdi haýsy haklar diýip sorarsınız. İnsan haçan insan haklarına ýa bolýar, haçan da sağdyn dowulma şerti bilen ene garnynda wagt insan haklarına ýa bolýardyr. Ýöne sağdyn dowulma şerti diýmek näme diýmek? Ýa-ni psikik tarapdan sağdyn bolsa insan hakları berilýär. Psikik tarapdan bozuk bir adamın üstüne ya da şoň adyna bir maşyny görmersiňiz, öý görmersiňiz, o maşgala gurmagam oňa gadagan edilýär. Resmi tarapdan. Indi eğer bir adam hakikaty görüp bilmeyen olsa ya da başka bir hakikat aýtýan olsa size ýine ýöneköy bir zat garynjalar ýa-ni çozupdyr goýullar ogurlap gidipdir diýip şoňa da ynanyp şoňalyk gurrunlar edýän olsa ol adama sağdyn diýjekmi ýa-da näme diýjek ýani? Haklar diýende şol haklar diýip aýtsa. Yani ol mümkinden bilemok dünýäde tek oňalyk näme ýok, praktik edilen ol iş. Yani cezası meselesinde men öz şahsy pikirimi sorasaňyz, ol adamlary birinciden özlerine suud etmeli, şoň hakykat däldigini, haýal dünýäsi ýa-da ertekidigini we 18 ýaşyny geçiremen tegem şol erteke ananyp ýaşaýan olsa, şol erteki derkiýalyk, onda ol adam psikik tarapdan sağdyn däl diýip karar çykmaly doktor tarapyndan. Ondan soň ýa-ni haklary elinden alınmaly. Çağaları olsa çağaları elinden alınmalı. Çağaları her bir devlet çağaları koruma mecburiyetindedir. Korkusuzluğunu için etmek. En atasından bilen käbir adaylarda. Yani käbir adaylar da en atasından korumalı oluyor devlet. Bana içattım sağ olun. Sağ olun. Başka var mı?
Melike kardeşimize söz vereyim. Vaktimiz başladı. İnternetinizde bir problemi olmağı mümkün. İnternetiniz bir tazeden gözden geçirseniz. Başka söz almak isteyen var mı? Aycihan kardeşimize söz vereyim. Salam kardeşler. Şu yerde benim yeni bir zat koşmakçı, şu teklif etmekçi şu meclise. Şu propagandistler bilen bir hatarda diktaturanın ayakta durmağına en esası adamlar bolup çıkış edýänler var. Kanun, hukukçular deyip, özlerini hukukçu deyip, adalat işgär deyip gören bir topar diktaturany goldayan, şolu kanuna ters gelýän bir kanun işleri edýän şu hukukçularam şu kanuna şolaryň ceza çekmegini ilki bilen şolaryň ceza çekmegini isleýän, şonu teklif edýän meclise. Şu diktaturany ayakta tutmak üçin şolar bir kanun işleri edýärler-de. Mysal üçin Süleyman Tursunbaýewy öldürdüler. Şonu bilip görüp bilibem şu kanuna ters gelýän işler etdiler şonu. Şonu ýaly hukukçularyň hem ilki bilen şu ceza çekmegini isleýän. Şonu teklif edýän meclise sağ bolun. Sağ olun. Sapar kardeşimize söz vereyim. Sağ olun. Onun yeni de bir gatlak vardır. Üstü yapık gatlak deyip batlandıryandan men bunu yankı buzu postunu bürünün bir topur propagandistler vardır. Onu yörütü yankı gizli bulluklar tayinlap şimdi tokyandılar ya da adatlık radyatın 90% şolordur. Ya da aktivistlerin 70-80% şolordur. O hem meclisini varada nemedilen yok. Onlar çok içine girip yani halkın ağını karıştırmak, onun intellektual katlığının ortaya çıkmadığı için bir topar senaryoları var da bu atlarını nemed ağda oturmak hükmanlar. Biz onu görüp nemedik görs. Şu atlağın bağdır. Onu iki üstüne işleyen blog spitekler zatları gittikçe çiğişip var ya. Onu yürü diye. Şu atlağın bağdır. Şunu bilinmesini gerek deyip duyduruyanlar şunu. Sağ olun. Sağ olun. Melike kardeşimize söz vereyim. Sesiniz gelen yok ya da mikrofonumuzda bir problemi var. Kontrol etseniz, bir gözden geçirseniz mikrofonunuza. Başka söz almak isteyen var mı? Kardeşler umuman o geçiş dövründe deyip yani kanunun adında da özünde de geçendir. Geçiş dövrü deyip o katı bir mühim yeri yani şu geçiş dövrü nemenin yerine yalanın yerine hakikat bilen çalışmaktır.
yani hakykatı getirmekdir. Umuman häzirki terörist rejim diýip kabul edýänimizi o aýryp ýa-da şonuň bir şekilde gitmegine o üçin edip yerine hakyky demokratik dünýäniň standartlaryna ýa-da dünýäniň akymyna dogry gelýän bir Türkmenistany döretmek, gurmak. Şonuň öňüne aljak bolýan dürli gatlaklardan ibaret neme vardır? Şu terörist rejimine kulluk edýän. Bular bir görseňiz ýa-da jurnalist spatynda vardır. Bir görseňiz aydımcı spatındadır. Bir görseňiz aktivist spatındadır. Bir görseňiz opozisiýa diýen siyasi neme spatındadır. Her türlü gatlaklarda her türlü spata eýe hökmünde çıkarılan bu ýörüde işleýän KGB'nyň protokollarynyň bölekleridir. Garşylaşýan zadymyz şol, bu kanunym şolara garşy göreşmek üçin, şolary ortağa çıkarmak üçin döredilýändir. Ýa-ni aýdan spatlarymyz hem şoňa gawat gelýär. Hemmejesi bolmasa da köpüsi gawat gelýär. Ony ýazgyda galjak üçin onu gaýta gerip görüp analiz edip bor. Soňu bilen sözü Almurat kardeşimize berýän. Sağ olun. Kardeşler, yani Tapar kardeşimiz aydıp geçti de bir topar adamları, propagandistleri, şu geçen döwürünkileri Sultanowa goşmalyp, o ikisanyň adını tuttu, menem ikisanyň üstüne ýetiren, ýoksa bolan tanykan ýüzlerçedir wagtyňlarynda üçin. Olaň birine Seyit Niyaz Ataýew, ol şu döwür ýanky SSR ýykylan döwür ýa ýykyljak döwür Türkmenistanyň ýa uruş veteranlarynyň başlygydy. Ýa-ni beýik watançylyk uruşuna gatnaşan. Ödüm ýazyjy. İkincisi Berdanazar Hudaýnazar. Olum ýazyjy. Hem meclisin deputatydy şol döwür, hem de şol Türkmenistanyň konstitusiýasyny ýazyp biçilendigini patar edýän, şonu ýazmaga aktiw gatnaşanyň diýişi. Ine şu iki adam Türkmenistanyň ilkinji günlerde, ilkinji ýyllarda halkyň aňyny üýtgedip ýazyp tagzim etmäge başlanan adamlar diýip aýtmagy dogry esas bar. Oňa da suwutnamalarym bar. Ine wagt gelende halk hemmezin görüp, ýani şolar özleri ýok, ölüp gidenim bolsa goýna bereleri görsün, bilsin. Ýedi pystyna şerli bilsin, olaň ata-babalarynyň eden jenaýaty bar edi. Şolaryň ikisi şol Türkmenistany çökermekde, Türkmenistany diktaturany döretmekde, şahsiýet kulturyny döretmekde iň aktiw gatnaşan jenaýetkarlaryň biri diýip hazar edýär. Bundan başga diýeni daýdylmaly zat, eger Berdanazar Hudaýnazarow bar daýdylmaly bolsa, ol öz öwüne bir ýaşypdyr, bir hasap. Konstitusiýany niýazy biçilendigini ýalyp ýazan, olum ýene bir jenaýet. Üçüncü şu niýazyň adyny goşan goşgolaryny, şolaryň birini ýa-da ol bagy Leyla Sadur diýip aýtdyrdy şol döwür. Ol aksaçly periştem diýip aýdym eşden bolsaň, ene şol aýdymyň sözleriniň tekstiniň eýesi ene Berdanazar Hudaýnazar. Onu soň keredin şo taýdan başlany ýarış. Ay ene öwmeli ene ýazyjylar bir-biriniň öwü beter öňe da şahirler olurdy, ondan beter sanseteriň başyny kapiýalaşdyryp hemme zadyny peýgamber derejesine ýetip niýazy öwgül sözler aýtdyr. Şodur. Kasamam şoň içine girýän bolmaly. O kasamam mene Berdanazar Hudaýnazarow ýa-da sawol kemine ýatdyrynyň üçin onu Seyit Niyaz Ataýew şolaryň hemmesi şoňa konstitusiýon komitetde gatnaşan. Ýani şol konstitusiýon komitetiň agzalary. Ene şol ikisem. Ýani bular ikisinem niýaz pyzyk goýberdi soňra. Adam ýok, abrayam bor. Ýok. Ýani bularyň adyny ulanyny dilini bileme aklım var mı? Akıllı var diýip aýdyp ýöne şu iň esasy da şolaryň oturan halky şolaryň üstü bilen aldylar. Ine bizim şol üçin gapana düşen halkymyň şolaryň birin adamlary halkyň öňünde oturup goşguda dokap beren adamlar niýazy berdim. Gönüden sağ bolun çykyş edip başlady bol halkym hani şol adamlarym şey diýen bolsa bizim şolaryň öňünden diýen netije çykyrdy.
Yine halkımızın yanlışan yer şu yerde kardeşler. Sağ olun. Sağ olun. Kardeşler bunu misal hükmünde ne ettik yani umumi giyinişlerin geçmişten hem alıp bilirsiniz. Yani neme yalak olmasın. Yine şu sıfatta akılar yine de gaytalansa şu kanun kabul edilenden sonki dövrde şu neme girecektir deyip sonra cevabı cenayete günahkarlanmana çekilecektir. Melike kardeşimize söz veriyen Sesim geliyor minne. Hava geliyor. Ben yani Aydın kardeşimizin Aydın'la karşılık bildirmek isteyen. Onları kim akıllılık bilen ettiler diyecek olan için öldürülen bilya, onlar her şey cinayet edilýär. Onları kim akıllılık bilen eden oklar gata akıllı olup etýärler olatlar. Onlara insan hakları nimetini vermelilerle kim akıllılık deyip aýtmalylar bilen etýän işlerini gata düşünüp yalakalyk edip etýärler. Pul üçin etýärler. Yalakalygyny etýärler. Onlara kim akıllı deyip baka vermeliler. Onu ceradan yırtarlar. Diğerler ha umsun hastalı bu cinayete işler diye tellet işlerini oku fakirın. Ay ölür ayanırda. Olur hükman cezasını çekmedi. Olur kim akıllı görünmediler. Akılına ağır başına yeten olur. Aydın kardeşimizin şu aydanlarına ben karşılayımızlar yani. Sağ olun. Aydın kardeşimize o düşündürüş girizmek istese söz aldılar. Başka fikir almak isteyen, fikir aytmak isteyen var mı? Kardeşler onda bu tayda benim fikrimce yeterlikle. Dine bu tayda değil, bundan önkü iki nemede de berip bildik mi deyip umid ediyen düşünüklü boldu. Yani kimler bozya, näme üçün bozya, bu zatların hemmesinin cevabı şu meclisin şu kanun boyunca geçirilen oturuşlarının hemmesinde aydıldı. Şu nemene referans verip biliriz. Başka o nemeniz yok olsa koşmak isteyen fikriniz, düşünceniz yok olsa onda meclisi şu tayda o cemleyez. Sağ olun. Meclisi cemleyez. Yine de görüşýänçäk kardeşler.